Türkmenistanyň teatr rejimini tanqid edýän aktivistler öz nägileliklerini köpçülüge ýetirmek boýunça daşary ýurtlardaky çykyşlarynyň nowatdaky tapgaryna başladylar. 28-nji sentýabrda Birleşen Milletler Guramasynyň New Yorkdaky baş edarasynyň öňünde başlanan protest aksiýasy 29-njy sentýabrda Birleşen Milletler Guramasynyň Jenewadaky edarasynyň öňünde dowam etdirildi. Daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmenistanlylaryň 28-nji sentýabrda Birleşen Ştatlarda başlanan protest çykyşlary Birleşen Milletler Guramasynyň New Yorkdaky baş binasynyň öňünde geçirildi. Birleşen Ştatlarda we Kanadada ýaşaýan türkmen aktivistleri Türkmenistanda ýaratyň sosial we ykdysady kynçylyklaryna syýasy basyş astynda galmagyna ünsü çekdiler. Protestçiler Türkmenistanyň ýolbaşçylarynyň ýurtdaky koronavirus keselçiliginiň ýaýramagyna göz yumup global pandemiýanyň dowamında ýurtdaky COVID-19 keselini boyun almaýanlygyny hem aýratyn bellädiler. Туркменистан нуждается в помощи. Помогите Туркменистану, люди умирают от коронавируса. Türkmenistanda adamlar kömege mätäç koronavirusdan ölýär. Bizi hiç kim eşitmeýär. Türkmenistana kömek edin diýip protest aksiýasynda çykyş eden aktivist Leyla Muzafferova aýtdy. Protestçilerin tutup duran şygarlarynda Türkmenistanyň ýapyk terhetleriniň maşgalalary aýralyga çede bar edenligi türkmen halkynyň demokratiýany isleýänligi aýdylýar we türkmen prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň wezipeden çekilmegine çagyryş edilýär. Udaga çekin ykdysady krizis we işsizlik derarly ýüzlerçe müň türkmen raýaty girdeji gözlemek üçin daşary ýurtlara çykdy. Emigrasiýa meselesini resmi taýdan ikrar etmeýän Türkmenistanyň häkimetleri raýatlaryna pasport bermekden ýüze ýaly basyşlaryny artdyrdy. Türkmen jemgyýetinde ýurtdaky kynçylyklara nägileligiň artýan wagtynda Türkiýedäki onlarça türkmen aktivisti soňky günlerde basyş we gorkuzmastyna düşdi. Şeýle-de New Yorkda geçirilen protestleriň gatnaşyjylary halkara jemgyýetçiligini Türkmenistanda adam hukuklarynyň depelenmegine wujdan ýetirleriniň şol sandy Mansur Mengelowyň ýagdaýyna ünsü çekdiler. Türkmenistandaky buluçlaryň hukuklaryny goraýan aktivist Mengelow 2010-njy ýylda birnäçe galp jinaýat aýplamalary esasında 22 ýyl azatlykdan mahrum edilipdi. Aktivist ýöňkölen günäleri boyun almady. Mengelow protest hökmünde koloniýada açlyk yglan edip halkara adam hukuklary guramalarynyň ünsüni özüne çekdi. Mengelow berk rejimli koloniýada saklanýar. Protestçiler öz şygarlarynda Türkmenistanyň halkara borçlaryny berza etmek üçin prezidentiň maşgalag dağlarynyň hasaplaryny doňdurmak ýaly çäreleri görmegi öňe sürdüler. 28-nji sentýabrda geçirilen aksiýa gatnaşyjylar Birleşen Milletler Guramasynyň baş binasyna girmäge ynançdylar, emma olary içeri salmadylar. Türkmen aktivistleriniň Birleşen Milletler Guramasynyň binasynyň öňündäki protest çykyşlary 29-njy sentýabrda Jenewada dowam etdirildi. Türkmenistanyň Demokratik Saýlawy partiýasynyň lideri Murat Gurbanow Birleşen Milletler Guramasynyň Ýewropadaky edarasynyň öňünde protest aksiýasyny geçirýär. Guramaçylaryň sözlerine görä Birleşen Ştatlardaky protestler 30-njy sentýabra çenli dowam eder. Aktivistler New Yorkda Türkmenistanyň elçihanasynyň, Washingtonda Türkiýanyň elçihanasynyň hem bütün dünýä saglyk Guramasynyň Washingtondaky binasynyň öňünde piket geçirmegi planlaşdyrýar.